Egerde kaysi bir cemaat, kaysi bir qom Allah'ın üyü olgan meçitlerge toптolsa, oşol jerde Kur'an okusa, oşol jerde şariat öğrenişse, bularga ırayım düşöt, bularga merim düşöt, bulardı Hudaý Taalam özü maktap, alardı perişteler orop kalat, jana Hudaý Taalam özünün jandagy periştelerge bul adamdary menen sıymyktanat dedi. Hazır barыбызга Hudaýdyň ırayımı düşkön, uşul жерден dua kılıňız, antkeni siz meçitde oturas, antkeni siz Hudaýdyň sözüni öýrengeni gelip oturas. Biz bu jerde uşak aytkan jokbuz, gıйbat süýlegen jokbuz, sayasat süýlegen jokbuz. Biz kantkende jer betine iman tarayt, kantkende biz başkalarga bakıtty taratabız degen niyetde oturas urmatly bir tuğanım. Hazır Hudaý Taalam siz menen maktanyp atat. Karaçy men ümmetimdi meçitde oturat, adamlar bazarga ketdi, adamlar mazarga ketdi. Bular meçitke geldi. Hudaýdyň ırayımı düştü sizge, Hudaýdyň mehrimi düştü sizge. Siz de hazır perişteler orop turat, oň jaňyz, sol jaňyzda gözüňizge görünbeyt. Birok perişte orop turat. Hazır dua kılıňız, tilek kılıňız, yüreğiňiz menen Hudaý Taalam şonun bardygyny inşallah kabul kılgan bolar.